Gipleyer Azatlyk Radiosu. Efirde Maksat Ataev bilen habarlar gündölügi. Dün Aşgabatda hereket çäklendirildi. 5 aprel günü Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherinde hususan şäheriň Parahat 1, Parahat 2 drop 1 kiçi etrapçylaryny ýaşaýjylaryň hereket mümkinçilikleri çäklendirildi. Türkmenistanyň döwlet telewizion kanallarına her gün Aşgabat wagty bilen akşam saat 9-da efire berilýän Watan habarlary programmasynyň gepleşiklerinden ma'lum bolşuna görä, ýurdun baş tutany düýün günüň ilkinji ýarymyna Köpetdağyň etegine ýerleşýän saglyk ýoluny günüň ikinji ýarymyna bolsa Aşgabatyň Olimpiýa şäherçesine baryp gördü. Aşgabatda ýaşaýan Finji Amamurat Bugaew paýtagtyň ýaşaýjylarynyň düýün duçar bolan hereket çäklendirmelerini prezidentiň gezelenişleriniň sebäp bolanyny çaklaýar. Aşgabat şäherinde ýerden dogrusu bir beýle bir hereket çäklendirmek bolmady diyor. Bollu ol antologlara değişli bollu. Ýöne bunun ikinji ýarymyndan başlap piýadalar wagtyna da çäklendirmek juda güýçlüni öýden Olimpiýa şäherçesiniň bunun ornuna ýerleşýän Mir 1, Mir 2 drop 1, Mir 2 drop 2 mikroýorlarynyň ýaşaýjylary üçin bir hereket çäklendirmesi juda güýçlüni diýip ýerli finçi gurrun berdi. Hereket bökdönçlüklerinden gurrun edilýän etrapçylarda ýerleşýän mektepleriň hususan 48-nji, 52-nji, 51-nji we 47-nji mektepleriň täsirlenendigini, bu bilim edaralarynyň okuwçy durmagolymlarynyň mektep howlularynyň çykmaklaryna ruhsat berilmeýändigini ýerli finçi gurrun berdi. Döwlet başçylygy orta rat bilen giýişkat 17-de Olimpiýa şäherlerinden çykyp başga ýoly düşýän şol hereket çäklendirmesi bolupdyr diýip Bugaew habar berdi. Şeýlede ol Türkmen maşyşa ýolunyň günnägor ýakatyna degip duran jaýlaryň ýaşaýjylarynyň öz ýaşaýan jaýlaryna goýup berilmändigini, olaryň öz girilgilerinden 100-150 metr daşlykda saklanandygyny aýtdy. Polisiýanyň we beýleki güýç guruluklarynyň raýatlaryň hereketine gödäwçilik işlerine çekilendigini, bu kynçylyklary egini bilen çeken adamlaryň sözlerine salgylanyp söhbetleşmedi gurrun berdi. Hatta son Atenelen kariyeri saat 4'te 5'te bolup bilse yarım yaş bir yaşlı bäwerini çağırır wagtyndan özüne giýjek bolanyny el bäwetli gelilere de çoň ruhsat edilmändir. Diýip Bugaew belledi. Saat 5'te uruklaryny ýapyp köçäniň uğruny görünen adamlaryň çem gelen jaýlaryň giýerilgilerine mejbur giýermeli edilendigini, şeýlelikde ötüwçileriň çem gelen jaýlaryň giýerilgilerine ýarym saat 45 minut aralygyna garaşmaly bolanyny synçy aýtdy. Şol bir wagtyň ödünde gurrun döşmedi protokol köçeleriniň gabadynaky ýaşaýyş jaýlarynyň gapdalyny awtolawlary goýmak boýunça giýerilen gadagançylygy ýerine ýetirmek üçin polisiýanyň alyp barýan berk çäreleriniň de dowam edýändigini sözüniň üstüne goşdy. Bu ýagdaýlar boýunça Aşgabatdaky beýleki bir çeşmämiz hem maglumat berip soňky 2 hepdeniň dowamyny ýerden saat 8-den gije saat 11-e çenli polisiýanyň jaýlaryň gapdalyna goýulan awtolawlary ýaşaýjylary aýyrtmak çäresiniň gopguny dowam edýändigini aýtdy. Ol öz sözlerini düýünki hereket mümkinçilikleriniň çäklendirmelerini de degip geçip ýagdaýy bulamujorluk häsiýetlendirdi. Çeşmämiz haçany gije düşüp polisiýa agdalýan berk gödäwçilik bilen bagly goh galmagal edip başlasa, adamlaryň gazaplanýandygyny aýtdy. Aşgabatda köçeleriň ýapylmagy täzelik bolman, mundan ozorlarym adamlaryň hereket mümkinçilikleri çäklendirilip gelinýär. Şeýle kynçylyklar ýüze çykanyny hastahana barýan ýa-da gysgaly iş bilen köçä çykan adamlaryň hereketleriniň häkimetler tarapyndan çäklendirilmegi halkyň gündelik ýaşaýyşyna oňoýsuz täsir ýetirýär diýip Azatlyk bilen söhbetdeş bolýan ýerli ýaşaýjylar häli şendi habarçylarymyza gurrun berýärler. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gepleyer Azatlyk Radiosu efirde habarlar günnäli bilen men ýogşan Nurwan. Azatlyk Radiosynyň daşşoğuzdaky çeşmesi Gogoçe kişiniň başlanmagyna garamazdan welaýatyň Gogoçe kilmeli meýdanlaryna tutulmaly ýuwuş suwunyň ýaňy berilip başlananlygyny habar berýär. Ma'lum bolşýar Gogoçe kişi daşşoğuzda beýleki welaýatlardakydan biraz geç 28 martda başlanmagy adatça bolşýar prezident Berdimuhammedow ekişiň başlanmaly gününi kesgitlerini ýene bir gezek agrotehnik kadrlaryň berk zaý edilmeliligini ýatlatdy.
Yerli tinçiler we adatlygyň regionlardaky çeşmeleri bu ýyl ekrançylyk ýaplaryna suw berilmeginiň öňkü ýyllarda gagaranyny gijikdirilýändigini baryp fevralyň başynda habar berdiler. Fevralyň 1-inden öň ýaplara gyzyl suwatly suw belerdi. Emma bu ýyl suw şu wagta çenli gelenok. Adamlar işiklerini yere kakylan skvajnalar bilen melleklerini suwarýarlar. Sebebi yerleri suwarmaly wagty geldi diýip adatlygyň daşoğuzdaky çeşmesi 8 fevralda aýtdy. Geçen ýyl Türkmenistanda 1.050.000 tonna paxta hasylynyň ýygnalanyny habar berildi. Emma muňa garamadan Prezident Berdimuhammedow paxta ýygymynyň depkininiň haýarlygyndan ençemegedek nägilelik bildirdi we bu basys ýerlerde mektep muallimläriniň we eskerleriň hem paxta ýygymyna çekilmegine alyp geldi. Hukuk goraýjy toparlar Türkmen häkimetlerini paxta ýygymy bilen baglykda mezuri häkmeti giňden ulanmakda tanqid edýärler. Ikinji tarapdan döwletiň berýän paxta we galla planlary Sowet owahojalyk praktikasynyň saklanyp galynmagy ýurdun gök, bakça we miýwe önümler meselesinde daşary ýurtlara garaşly bolmagyna alyp gelenemeýär. Bu ýagdaý döwlet başçylarynyň geçen bir ýylyň dowamynda owahojalyk ýolbaşçylaryny tanqidlap aýdýan sözlerini hem tasdik boldy. Adynyň aýdylmalygyny soran Odal Kagranomyň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä Türkmenistanyň häzirki şertlerde mezuri häkmeti ulanman, o bilatyn edmän, ýerleri daýylamak dowam etmän, döwletiň talap edýän paxta hasylyny öndürmek mümkin näl. Şeýle dol goňşy ýurtlardan gelýän suw serişdeleriniň barha adalmagyna garaşylýanyny, Türkmenistanyň öz owahojalygyny şu ýagdaýlarda nazarda tutup özgertmeligini bellädi. Gepin gerdisine aýdylsa Türkmenistanyň godalky prezident Sapar Murat Niýazow 2002-nji ýylda ýurda zerur 500.000 tonna paxtanyň hem ýygnalyp bilinmänligini boýun alypdy. Adatlyk radiosy bilen gurulýan daýhanlaryň köpüsi owahojalygyny ýagdaýyň Berdimuhammedowyň döwründe hem kän ütgemänligini aýdýarlar. Türkmenistan geçen ýyl ilaty berilýän mut suw praktikasyndan el çekdi. Ýöne bu ekrançylyk meýdanlaryna hasapsyz kowulýan suwun azalmagyna täsir ýetirirmi ýa ýetirmez. Yer suwy haçan has jogapkärçilikli tapylar. Bular entek belli däl. Yerli tinçileriň şol sanyny ýaz Aman Murat Bugaýewiň tasdiklamagyna görä soňky ýyllarda Garawun kanalyny barha kän gyrmança batýar. Kış aylar suw toplanýan Han Hovuz, Göktepe suw howdanlary bolsa esasan ekrançylyk üçin niýetlenen hem bolsa bu ähmiýetini ýitirip barýar. Olardan balykçylyk hojalyklary döredildi diýip yerli tinçiler aýdýar. Şu aralykda Türkmen Medeniýeti Prezident Berdimuhammedowyň John Deere kompaniýasynyň owahojalyk we bag seýilgah enjamlary bölüminiň ýolbaşçysy Macford Twan Pence'i kabul edenini ýurdun owahojalyk universitetinde hormatly mehmanyň şanyna aýdym sal dawara gurnalanlygyny habar berdi. Hormatly ýaşullar we kümüş saçly eneler täze traktory ak un sepip onun urolunu alaja daňdylar. Häzirki zaman owahojalyk tehnikasyna ýüzärlik tutadyp dawara gatnaşçylar Türkmenistanyň güllä ösmegini dile getdiler diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyny aýdylýar. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Kiprde balkondan gaçyp ölen türkmen migrantynyň işi derňelýär. Kipriň demirgazygyna 36 ýaşyndaky Türkmenistanyň raýaty Agamrat Agalyýewiň balkondan gaçyp ölmegi bilen baglanyşykly ol öýde ýaşaýan türkmen migrant zenany Sona Joraýewa gazetyň buyrugy bilen tutsak edildi. Waka bilen baglanyşykly anonim ýagdaýda Adatlyk radiosyna maglumat beren polis çeşmesi Agamrat Agalyýewiň ölümi sebäpli göz astyna alynan Sona Joraýewanyň Kipriň demirgazygyna 10 aýdan bäri bekanun ýagdaýda bolýanlygynyň anyklananlygyny bildirdi. Polis çeşmesi ölüm sebäbi gümürtük bolan üçin giňişliň derňe işiniň başladylanlygyny habar berdi. Kıbrıs gazetynyň ýazmagyna görä 2 aprelde geçirilen kaziyet jemlenşigine gatnaşan Sona Joraýewanyň ölümli waka dolu anyklanýança tutsaklykda saklanmagyna karar berildi. Sud jemlenşigine aglap çykyş eden Sona Joraýewa kaziyetten günäsiniň geçilmegini sorap özüniň gaty puşman bolanlygyny beýan etdi. Şaýat höküminde suda gatnaşan ölümli wakanyň işine garayan Raif
Safa adly polis türkmen migrant zenany Sona Joraýewanyň 2017-nji ýylyň 20-nji iýunundan bäri ýurtda wizesiz bekanun ýagdaýda bolmaga dowam edenligini bildirdi. We balkondan açyp ölen türkmen sanly migrant Agamrat Agaly baradaky derňe işini dolu tamamlamak üçin kaziýetden möhlet istedi. Demirgazyk Kipr mediasyna giňişleýän ýaýran habarlarda zähmet migranta Agamrat Agalyýewiň myhmançylyga baran öýünne 1 aprelde giýje saat 2 töwereginde gapy kakylan üçin howsala düşüp bilinmeýän sebäpden özüni balkondan dikwaşak aşak oklandygy beýan edilipdi. Adanyň metbuat serişdeleri şonda 9 metr belentlikdäki balkondan betonu dikwaşak gaçan türkmen migrantynyň şol wada aradan çykanyny habar beripdi. Gazi Magusanyň döwlet keselhanasynyň bir işgärem anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna beren maglumatyna türkmen migrantyň belent ýerden betonu dikwaşak gaçan üçin boynu döwülüp kellesi bilen göwresindäki döwük genjiklerden içerki organlaryna zeper ýetmegi zararly dessine aradan çykanyny görüňberdi. Belläp geçsek Demirgazyk Kipriň Türkmenistan bilen diplomatik gatnaşygy bolman soň köne pasportu bolanlara zähmet hem ýaşaýyş ruhsaty berýänligi üçin türkmen migrantlarynyň esasy ýykyn edýän ýerleriniň birine ögürlenýär. Bu sebäpden hem adanyň metbuatyna türkmenistany migrantlar barasynda ýyzgiderli ýagdaýda maglumatlaryň ýaýraýanlygy öňe sürilýär. Sözü jemläp aýtsak, degişli resmiýlerden merhum türkmenistany migrant Agamrat Agalyýewiň we oň ölüm bilen baglanyşykly göz astyna alynan bekanun migrant Sona Joraýewanyň ykballary barasynda jikmejik maglumat almak Azatlyk radiosyna başartmady. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýygylyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy gepleşiklerimi dowam etdirýär. Efirde tez bilen men Sultan Atçylywa. Türkmenistanyň ysty howa şertlerinde denalaryň iň bir ýykyn edýän stapel matalarynyň aşagy matlandygy aýdylýar. Daşary döwletlerden gelýän dollar atlandyrylýan türk stapelleriniň bir geýimliginiň bahasy özel 25 manatdy. Häzir onuň bir geýimliginiň bahasy 50 manata durýar. Hytaý Halk Respublikasyndan gelýän stapelleriň özel bir kişiliginiň 12 manata durýany häzir 25 manatdan bahalanýar diýip türkmen denalarynyň matalaryň bahasynyň galmagyndan juda alada galýandyklaryny Aşgabatly hojalykçy Mehray diýär. Türkmeniň toý märekelerinde hem biri-birine towa tökümine giňen ulanýan stapelleriň bahalarynyň şeýle ýokarlanmagy bilen indi toý saçaklarynyň hem görki gaçyp barýar. Konditer önümleriniň aşa ýokarlanmagy bilen saçaklaryň agramy ýeňlese, saçaklaryň görki bolan stapel matalar hem indi her kime elýeter däl. 20-30 manata saçak hem taýýarlap bolmaýar. Bu esasan hem toý märekeleriň görki bolan pensioner enelerimize agyr düşýär. Olar uçypsyz pensiýelerini öz däri dermanlaryna, azyk önümlerine hem ýetirip bilmeýärler. Şeýle ýagdaýda saçakly ferpaýly toýlara gatnaşmak olara başartmaýar diýip mehri sözüne goşýar. Gara bazarda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy bilen daşary döwletlerden gelýän stapel matalaryň bahalary galýar diýsen, Türkmenistanyň özünde öndürilýän stapel matalaryň bahalary ondan metal ýokarlanýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Altyn asyryň stapeli diýilen Türkmenistanyň özünde öndürilýän matalaryň bir geýimligi mundan 1 ýyl gowrak özel 12 manatdy. Onuň bir geýimliginiň bahasy häzir 46 manat. Özel bir geýimligi 33 manat 40 teňe bolan stapeliň häzir bir geýimligi 52 manat. Atlas atlandyrylýan matalar özel bir geýimligi 50 manat bolan bolsa, ol häzir 76 manata durýar. Daşary döwletlerden dollara gelýän harytlaryň bahalaryny gözetçilik edip bilmeýän bolsalarda, öz çygymal heristemeden öňen harytlaryň bahalarynyň ýokarlanmalygyna gözetçilik edip bilmeýärler miken diýip, daýhalaryň öndürýän pagtadynyň döwlet tarapyndan satyn alyş narhynyň galdyrylman, ondan öňen harytlaryň 2 jete ýokarlanmagyna gözetçilik edip bilmeýän emeldarlardan halk üçin hiç bir bähwetlik işin çykmajakdygyna ynanýandygyna Aşgabatly 70 ýaşly Aknur daýda aýdýar. Bazarlara baryp islendik matany bahalasaň, oňa alýan pensiýaň hem ýeterýär däl. Ozal Hytaý Halk Respublikasyndan getirilýän pombarhat matalar diýjekmi? Türkiýeden getirilýän gülüpek atlandyrylýan matalar diýjekmi? Haýsysynyň bahasyny eşitden aglap oturmaly. Türkmende gelin edilmek, gyýy çykarmak däplerinde hem bu matalar uly rol oýnap,
olar toy etjek maskalalara udal hem agram talyardy. Indi bolsa alyan aylygymyz olaryň birisini edinmäge ýetenok diýip, öýlenme üçin geçirmelik ganyny toplap bilmän, garyp maskalaryň öýlenip bilmän ýören ýigitleriniň aşa köpelendigine hem ýaşaýjylar ünti çekýärler. Iň ardan hem tomysyň ysty howa şertlerinde türkmen denalarynyň höwet edip tikinen stapel matalaryny satan almagy hem güýçleriniň yetmejekdigini, indiden beýlek özel bar bolan köýnek usul stapel köýnekleri bilen oňmaly boljakdyklaryny bolsa Aknur daýdan ygtyýar. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýledi Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşen Stratfor geosyasy maglumatlar merkezi, Orsiýetiň we Hytaýyň merkezi Aziýada şol sany Türkmenistanyň ykdysady täsiri barada 5 aprelde orta gowrumly syň çap etdi. Maglumatda aýdylmagyna görä beýleki merkezi Aziýa döwletleri bilen deňeşdirenini Türkmenistan has giňerimli töwda gatnaşyklaryny Hytaý bilen ýola goýupdyr. Umuman alanyny Hytaý bilen Orsiýet merkezi Aziýada ykdysady pudokda öz täsirligini saklaýar. Türkmenistanyň daşary ýurtlar bilen ýola goýan töwda gatnaşyklarynyň 44%-ni Hytaý bilen ýola goýan bolsa, onuň ykdysady kuwwatyny Orsiýetiň täsiri bary ýogy 7 götürümdir. Türkmenistanyň daşarky töwdasynyň özünniň 49 götürümini Hytaý bilen Orsiýetden özge döwletler bilen ýola goýan gatnaşyklary düýýär. Bu diýmeklik ykdysady taýdan Hytaý Orsiýet bilen deňeşdirenini Türkmenistana has täsirli. Munyň şeýledigine Türkmenistanyň öz tebii gazyny ýeketäk alyjy hökmüni Hytaýa satmagy, Hytaýyň özüne zerur bolan energiýa çeşmeleriniň iň agramly bölegini Türkmenistandan almagy güwä geçýär. Şeýlede gaz sewdasy boýunça Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasyny 2008-nji ýyldan bäri haýarlan gatnaşyklaryň 2016-njy ýylda Russiýanyň türkmen gazyndan doly ýüz öwürmegi bilen iki ýurduň arasyndaky sewda gatnaşyklaryň hasy gowşamagy ujuýpsyz 7 götürümüň sebäpleri barada pikir döredýär. Azatlygyň eýsem Türkmenistanyň Orsiýetiň täsiri Hytaýynkydan has gowşokmy diýip beren soragyny Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier sewda we ykdysady ugurlarda Hytaýyň güýjüne ünsü çekdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde ol käbir pudoklarda hususan howpsuzlyk pudogyny Orsiýetiň Türkmenistanyň görüňsiz has täsirlidigini aýtdy. In terms of trade, you're absolutely correct. Russia has hardly any influence at all. Now, where Russia does have some leverage... Tewda gatnaşyklary wagtyna dogry Orsiýetiň ören ujuýpsyz täsiri bar ýöne beýleki käbir ugurlarda Orsiýet Türkmenistanyny henizem ören täsirli. Birinciden meselem Hazar deňiziniň kanuny statusy barada alınmaly kararlarda Orsiýetiň agdyna garalýar. İkincilik bilen howpsuzlyk pudogy aslynda Türkmenistan bu ugurda belki de Orsiýetiň goltumuna golaylaşmak isleýän nädir. Ýöne bu şeýle diýip Panier aýtdy. Ol Türkmen Owgan serhedindäki howpsuzlyk ýagdaýlaryna salgylanyp Orsiýetiň muňaçynlygy garaýanlygyny, hatda bu serhede gydanyň Owganistan bilen serhetleşen çägi diýip teredýänligini aýtdy we 2 ýyl mundan ozal Orsiýetiň howpsuzlyk ministri Sergey Shoygunyň Türkmenistana eden saparyna salgylanyp, ekspert bu ýagdaýlary Orsiýetiň türkmen howpsuzlygyna oýnaýan täsirli roluny mysal hökmünde görkezdi. Bilermen Orsiýetiň Türkmenistanaky täsir güýjüniň türkmen hökümetiniň erkisligi bilen däldi Kremliň şeýle kesgitlerini üçin ýokardygyny aýtdy. It's not by choice of the Turkmen government that they have this influence. Bu türkmen hökümetiniň Rus täsirini saýlap almagy sebäpli däldi, Kremliň türkmen hökümetini mejbur etmegi sebäpli şeýle diýip Panier bellidi. Eýsem Hytaý Merkez Aziýanyň hususan Türkmenistanyň howpsuzlyk sferasyna aralaşmagy isleg bildirermi diýen sorag boýunça beren jogabyny ekspert Hytaýyň Merkez Aziýada edil Orsiýetiň gatnaşygy bilen deňeşdirenini howpsuzlyk pudogyny rolunyň ejizdigini aýtdy. Hytaý Merkez Aziýanyň howpsuzlyk sferasyna Orsiýetiň gatnaşygy bilen deňeşdirenini has az täsir eder. Elbetde olar Owganistan bilen Merkez Aziýanyň araçagynyň howpsuzlygynyň anadasyny edýärler diýip Panier bellidi. Ýöne bilermen şol bir wagtyň özünde Hytaýyň Türkmenistanyň kampaniýalaryna adamlarynyň howpsuzlygyny şeýlede türkmen gazynyň bökdönçsiz howpsuz ýagdaýda Hytaýa aktyrylmagynyň gazanylmagynyň gamyny iýýändigini aýtdy. Beýleki bir tarapdan gürrüňdeşmedi Hytaýyň Türkmenistan bilen araçakleşmeýändigini gözeňinde tutunyny Hytaýyň Türkmenistanyň howpsuzlyk boýunça gatnaşygynyň esasynyň ýokdugyny aýtdy.
Söhbetdeşligi Türkmenistanyň bir taraplyk statusyny ýatladyp gurrunga dowam edenimizde Merkezi Aziýa boýunça ekspert Kagyd üdüne Türkmenistanyň howpsuzlyk boýunça daşary ýurtlaryň bermäge isleg bildirýän goldugynyň ýüze wurmäge esasynyň bardygyny ýöne şol bir wagtyň özünde üýtgeýän şertler bilen aýakdaş gidilmelidigini belledi. Ortaýyň Türkmenistanyň täsiri we Hytaý türkmen gatnaşyklarynyň putorlugy boýunça sözüne jemlen ekspert şeýle diýdi. The policymakers in the Kremlin know the landscape of Turkmenistan. They know what's under the ground. Kremldäki merkezi siyasi mehanizm Türkmenistan barada ähli zady bilýär. Türkmen giňişligini, ýer asty baýlyklaryny we region bilen bagly ähli maglumatlary bilýärler. 100 ýyldan gowrak wagt bäri bu olaryň ýurdunyň bir bölegidir diýip Panier sözüne jemledi. Maglumat üçin aýdylsa Hytaý dünýäde 60-dan gowrak ýurdu öz içine alýan bahasy $1 trillion barabar bir guşok bir ýol taslamasyny durmuşa geçirýär. Bu taslamanyň çägindäki käbir üstaşyr ulgamlar Türkmenistanyň çäginden hem geçýär. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk Radiosynyň Adnaklasniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk Radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepler Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar günneligi bilen men Şaýmyrdan Gulamrady kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan vilayatynyň Garqyn we Hamýap etraplarynyň ýaşaýjylary hem Türkmenistanyň iweriljek elektrik tok bilen üpçünedilýär. Onuň üçin Türkmenistanyň elektrik energiýa idarasynyň hünärmenleri Garqyn we Hamýapda saparda boldy. Iki etrabyň il ýaşullar bilen mehmanlar duşuşdy. Garqyn etrabynyň arçyny Gulam Resul Kariyadaryň aýdyşyça Türkmenistanly mehmanlar elektrik stansiýalarynyň guruljak ýerlerini gözden geçiripdir. Garqyn we Hamýap etraplarynyň halkynyň tezlikde elektrik tok bilen üpçünediljekdigini mehmanlar wada edipdir. Billerin Garqyn uluswallygymyza, Hamýap uluswallygymyza Türkmenistandan hem Türkmenistanyň döwleti tarapyndan 5 adam bizim uluswallygymyza gelip, olar biller elektrik togyny berjek diýip wadaları edip, sevdisdiýsen diýip, şonuň ham jaýlaryny görüp, bizim ilimize gelip, olar wadaları berip gitdi. Garqyn we Hamýap etraplarynyň ýaşaýjylaryna Amy Darýanyň suwy joşup ýylda uly ziýan ýetirýär. Halkyň yer ýurduni Amy Darýa ýykynçylyk edip alýar. Türkmenistan Amy Darýanyň Awganystan tarap kinarynyň berkidilmegine de kömek eder diýip Arçyn Gulam Resul Kariyadar umyt bildirdi. Türkmenistanyň döwleti biziň barkymyzy berse inşallah derýamyzyň gyrasyndan gursap berer diýip, hemme Garqyn hakimligi we Hamýap hakimligi begesligi bar. Begesligi edip otur, minnetdar, sag bolsunlar. Amy Darýanyň Awganystan tarap kinarynda umuman türkmenler ýaşar. Gulam Resul Kariyadaryň aýdyşyna garanda Hamýap we Garqyn etraplarynda elektrik stansiýalarynyň guruljak ýerlerini Türkmenistanly mehmanlar belli edipdir. Böleki etraplarda ýaşaýan ilatyň Türkmenistanyň iweriljek elektrik tokdan peýdalanmagyna mümkinçilik durar diýip Gulam Resul Kariyadar aýtdy. Bilen şoňda diýen bir uluswallygymyz bar, hemme türkmen otaýda mana döwlete bat diýen bir uluswallygymyz bar. Müddet ýok olara hem elektrik togyn berip bir ýaktylykda oturmaly bolsa diýip. Hamýap etrabynyň obalaryna jeňçiler ýeçilik edýär. Şoňa garamazdan Türkmenistanly mehmanlar Hamýap etrabyna da barypdyr. Türkmenistanyň elektrik togyň Hamýap etrabyna çekilmegine Taliban hereketiniň ýaraglylarynyň hem garşy däldigini etrabyň il ýaşullarynyň biri Mesut aýtdy. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.